Ine, bizleriň erkeklerimiziň gerçek ýüzi. Koneşno hemmesi emes, na kawyçkah, munkidek erkeklerimiz ýaman köp. Bulary kaçanda içiresen, içirip piýan piýan bolan wagty, içen wagtlary bulardan namysly, bulardan şerefli, bulardan ahlakly adam ýok. Bular tolko içen wagty, piýan wagty ahlaklylar. Sen maňa bu ýerde jelep dep ýazypsaň. Sen bir oýlanyp gördüňmi? Ben jelep bolsam, seniýem bir zenan maşgala dogdy. Znaçt seniýem eneň jelep. Sen zenanlara jelep diýen bolsaň, znaçt seniýem eneň jelep, seniýem bir jelep dogan znaçt. Soňam bir zat oýlanyp gör. Koneşno oňa üçin mozgi gerek, ýa meýin gerek onuň üçin, ony işletmek gerek. Oýlanyp gör kany nime sebäpden bizler Türkmenistanyň zenanlary, aýal gyzlary nime sebäpden Türkiýä geldi? Türkiýä gelip kul boldurýan. Ine şu seniňkide eken namyssyz, şerefsiz adamlaryň, erkekleriň ýüzünden bize şöyle geldi. Çünki sizler Türkmenistanyň %80% erkeki, erkekleri taşşakçy bolduňyzlar. Ştangist bolduňyzlar. Sadece ýalakalyk bilen günüňiz geçedi. Bir-biriňize kimde puly köpräk bolsa şuňa ýalakalyk edesizler. Soňam ine şunday dogrulary aýdyp çykan zenanlara, aýal gyzlara şunuki dek ýüzlenesizler. Çünki sizleriň gerçegiňiz bu. Sizleriň gerçegiňiz bu. Çünki sizlerem şunuki dek adam, şunuki dek hatyn dogan, şunuki dek zenan dogan. Aýal maşgala, zenan maşgala jelepleriniz üçin, znaçt sizlerem şunuki dek ýerde ulaldyňyzlar, şunuki dek terbiýe aldyňyzlar. Şu jelepden terbiýe alanyňyz üçin jelepdi sizler. Bizeniň türkmen erkekler şunuki dek bir korkak bolan aýdan gepleriňiz bilen eden hereketleriňiz bir birini tutmydy. Hiç-de samimi emes sizler. Samimilik ýok sizlerde. Binamys bolup gidipsizler uje. Güçli hatyn özüniň hakyny soraýan hatyn orta çykyp geplän wagty derrew belden aşagy asylyp başlasyzlar. Ana sen jelep, sen ondy mundy dep. Aslynda siziň agzyňyzdan çykany üçin sizler jelep. Ýa erkegiň jelepi sizler. Hatyn jelep bolsa munikide diýip ýürümidi sizlerkide edip. Amma sizler jelep bolanyňyz üçin hatynlara asylasizlar. Çünki korkaksyzlar. Güçüňiz ýetmedi hatynlara.